Şu öýde gapy ýapygly, perdeler çekigli, garaňky öýüň içinde däni bir günähe mubtala bolýaň. Bir harama mubtala bolýaň. Ohm şol günähe mubtala bolup oturan bogaň bir gapyň takyr-tukur eşidýäň. Häý, bir adam bir gella gelamaz gelamasa boljak diýip däni. Häý, bir gören bolamasa, bilamasa boljak diýip bir gorkýaň. Şo takyr-tukurda gorkuşyň günäsi kän edip duran haramyňdanma. E, o näme diýip? Çünki takyr-tukurda bir gorkduň kimden? Bendeden gorkduň. Haram edip otyň Allahdan gorkaňak. Haram edip otyň Allah hazyr nazyr. Haramy murtekep Allah görüp otyr seni ondan bir iňňäň ujy ýaly gorkaňak. Emma özüň ýaly bir benibeşerden bir takyr-tukurdan gorkýaň. Allany ynsança-da görmedigiň derekli şo gorkanyň günäsi edip duran haramyňdan-da ýokarda.